Ähli Türkmenistanlylara salam ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakymyrat. Şu gün 9-njy oktýabr 2021-nji ýyl. Men 2 gün mundan ozal çykyş etdim. Hiç kimiň adyny aýtmadym. Ýöne öz adlaryna eýe bolup şo taýdan ýarym saatdan çykyş edýärler. Öň DBT halk hereketi diýip aýdýardym men, ýöne häzir sekta diýip aýdýan. Sebäbi sekta öwrüldi. Şondan biri çykyp maňa sen ötünç soramaly diýdi. Men näme üçin ötünç soramaly? Sen şo soňky miting Amerikada bolmady, bolan ýerde sen ba barmadyň üçin ötünç soramaly. Şu soňky mitingde Allaberdiýew Pygambergiň geldiň Myrat Duşemiň adyny agzamadyk üçin ötünç soramaly. Olar nä DBT-de üçin barmadylarmy Türkmenistanyň içinde? Ha? Ýa Myrat Duşemow etmedimi DBT-niň aýdyp oturan zatlaryny? Häkimlige baryň, şu bidünçilerçe wideo ýazyň, arza ýazyň diýip. Indi olar näme? Wolk odinoçka bolupmy Myrat Duşemow? Näme gürläp otyrsyň sen? Ha? Ýa ahyry iki sözi sepläp bilmän, keýp bilen keýsiň ardygyny bilmän üçin şoň üçin ötünç soramaly. Siz ötünçe bara mätäçmisiň, meň ötünçime? Ha? Siz kimsiz? Türkmenistanyň agyr ýagdaýyny wagtynda o taýda türkmen hökümetiniň uruşmagyň ýagdaýynda siz oturyp Kakamyrat Hydyrow beýle, Kakamyrat Hydyrow beýle. Seň nä işiň bar Kakamyrat Hydyrow kimdigini? Men geçen ýolumdan geçiň ilki. Siz götüňizden dem alyp oturan wagtynda bagyşlaň şu sözleri aýdanlar. Men baryp Tursiýada çykardym adamlary. Şo taýda do konca oturdym. Ta hemmesi çykmynçaly. Men gaçmadym. Şu ýerde bir Kakamyrat Hydyrowdan at çykdy. Şo wagtdan protest nastroýeniýe gitdi. Näme diýip otyrsyň siz? Türkmenistanda siziň ukypsyzlygyň, tejribeňizsizinde siz Türkmenistanyň ýanyp oturan zatlaryny başga usul alyp gidip otyrsyňyz. E men şu zatlara ýol beremak. Şoň üçin ötünç soramalymy sizden? Ha? Türkmenistan dım agyr ýagdaý. Sen habaryň barmy? Bu sen bolýa Lebap welaýat gitdi ýam. Ýarysy Kiprde otyr. Sakar bilen Saýat etraby, Daşoguz etraby. Eý Daşoguz diýipdirin. Lebap etraby. Köpüsi Kiprde. E sen Daşoguzlaryň habaryň barmy sen Daşoguzlar barada? Näle kösenip otyrlar? He? Olar häzir bütün goşularyny ýygnap, bütün Aşgabadam ýygnap goşularyny. Hemmesi garaşyp otyr. Haçan ýol açylsa Türkmenistanda geçer. Sen näme diýip otyrsyň? Siziň hereketiňizden bir zatlar çykdymy? Siz öz aktiwistleriňizi çykaryp bileňizak. Ýanan aktiwist. Biri 5 adam maňa jaň etdi şondan soň. Sen näme biziň deme ak pamyňyza diýegiň diýip. Näme edipdir ak pamyň diýdim. O Dursultan, Dursultany nä Türkmenistandan çykardylarmy? Ha? Dursultana menem adwokatyna pul goşulyşdym. Ýeke men däl, biziň adminler, gyzlar, häzirki giden men bilen gidenler. Olar goşulyşdy. Bir topal puluny, esas pullaryny. Häzir şu adwokatlar işläp otyr. Amerikada baryp gaýtdy öňki ýyl. Näme editiçi boldy? Şu ýylda 5 adam, 6 adam boldy. 5-6 adam boldy. Nirde olar, galanlar? Ýa men ogurladymmy? Olaryň miting wideosyny DVT etdi diýip. Siz Türkmenistanyň ýagdaýynda habaryňyz barmy? Ýok. Habaryňyz ýok. Ýene başga çykyp agzyňyzy dolduryp aýdýaňyz. Palan pomidor, samidor kim siz? Siz özüňiz oňaryp bileňiz-a. Şu pursatdan peýdalanyp öz hapa elleriňiz bilen bara şu ak zady bu nemetjek bolýaňyz, bulaşdyrjak bolýaňyz. Siziň baş tutanlaryňyz arasynda MHM işläp otyr diýip adam bara, ana aýdyp otyrlar. Adamlar aýdyp otyrlar. E men siz bilen goşulyşamak, men siz bilen ýolum ýok diýip aýdyp otyr. Maňa diýmäň diýip aýdyp otyr. Sebäbi men öz ýolum bar. Men öz ýolum bar. Men öz komandam bar, öz resursum bar. Siz öz ýoluňyzdan gidiberiň mitingleriňizde. Zyrry syçyk mitingleriňizde. We neme berme. Türkmenistanda dowzagyň içinde, Türkmenistan dowzak. Şo taýda partizanlar dowzagyň içinde işläp otyrlar. Olam netije berip otyrmy? Netije berip otyr. Siziň nerden näme netije geldi? Hiç netije ýok. Türkmenistanlylar, siz bir zada düşüniň. Bu bara, bu bihepbeler bara, köp bolar. Bu bihepbeler. Ukypsyz, tejribesiz. Bular siz bilen işiňiz ýok o taýda. Bular öz bähbidini. Bulara 5 manatny berseň, o telefonyna çenli pul sorap otyrlar ha bular. Näme aýt garaşjak bular? Siz olardan kömek etjek bolýar, garaşyp otyrsyňyz. Bular sizden garaşýarlar hereket. Siz bulardan garaşýaňyz, şeýdip şu wagt geçýär. E siz hereket etseňiz Türkmenistan, bular size näme gerek? Ýa Kakamyrat Hydyrow näme gerek size? Hiç kim gerek däl. Siz özüňiz azar azapda galdyňyz, o taýda öz azatlygyňyzy eliňizde aldyňyz. Şoň üçin men sizi çagyryp otyryn bu zatlary. Ediň! Şu siz bara hereket etseňiz, şu partizanlar. Köp adam gerek däl size. Komandowaniýe gerek däl, komandir gerek däl. Dost hem sen. Sebäbi bilýäňiz bir ýerden uteçka çyksa bir-biriňizden günä şübhelenip bilýäňiz. Başga adamdan şübhelenmeýäňiz. Şoň üçin häzir bu Gurbanguly Berdimuhamedow gorkup otyr sizden. Şoň üçin bu gürleň bilen Taşuzyň arasynda serhedi açjak bolup otyr. Ýöne o gep gürrüň. Siz tijenmeseňiz bara o zatlar açmaýar. Serhetlerem açmaýar, hiç zat etmeýär. Şoň üçin o gorkup otyr häzir Serdary goýmaga. Ýöne siz hereketsizlik etseňiz häzir şo zatlar bolma mümkin. Ýöne siziň hereketleriňizden Aşgabatda 2-3 jaý ýananlar, maşynlar ýanansoň, skladlar boşansoň ýanyp gidensoň, poýezdler talanansoň, şo zatlardan gorkup Türkmenistanda Siziň öňüňize gidip otyr. Ýöne olar boş oturanaklar. Daşary ýurtdakylar küşkürdip otyrlar. Daşary ýurtdakylar Kakymyrat ýalylar Türkmenistany galyň, öýdüň bediň ýol görkezip oturanlara bara. Bärde byşk bir topar adamlar, bihepbeler çykyp bir topar söz aýtjak bolýarlar. Siz kim? Meň ýanymda. Meň ýanymda kim siz eý, bihepbeler? Siz meň geçen ýolumyzdan geçiň. Kakymyrat Hydyrow şu güne çenli bir wezipä aý pretendowat etmedi. Biriniň adyna pretendowat etmedi. Sebäbi aýdyp otyr. Türkmenistan ýol açsynlar, halka pasport paýlap bersinler. Jesetlerini Orsýetde ölenler başga ýerden alyp gitsinler. Studentlere pul geçirip bersinler. Ogurlygyny goýsunlar, Kakamyrat Hydyrow ýaly ýiter gider. Ýöne Kakamyrat Hydyrow näme üçin bu syýasata goşuldy? Syýasatçy däl bu ýüreginde. Sebäbi halk azarda, azapda oturany üçin goşuldy. Görüp bilmän bu zatlary. Şo zatlary gözüň öňüňize getiriň. Ýeke Kakamyrat däl bärde. Kakamyradyň yzyndan hem komandasy bar. Olarmy şo zatlar akylly adamlar. Men bilen giden olar aýdyp bilersiňiz ki neme ýok adam. Adminden gaýdanlar men bilen otyrlar olar. Biziň strategiýamyz bar. Näme etmeli näme. Ondan başga Türkmenistanlylar. Size Owgan türkmenlerem taýyn kömek etme. Maňa çykdylar aýdyp otyr şo talyplaryň hökümeti bilen gürleşip ber diýip. Bize azar bermesin biz Türkmenistan üçin her hyzmata taýyn diýip. Şoň üçin adamlar Türkmenistanlylar. Hereket ediň! Hereket bolsa bereket bolupdyr. Şu dowam ediň. Bularyň gözlerini ýakyň bärdäkileriň. Bular bara siziň nemäňizden pursatlary bilen öz hapa işlerini neme edip otyrlar. Aý, günäkär däl bolsa çyksyn aýtsyn ha. Kakamyrat Hydyrow ýalan sözledi. Çykyp bilen ha. Video çyksyn, kanalam bar. Edip bilen aklara. Başga bir adamlary neme edip otyr. Küşkürdip otyr. Sag boluň adamlar. Ertir çykyş eden orus dilinde. Bir saat bolma mümkin, bolmasyn mümkin. Belki 30 minut bolar. Peredaça. Şo taýda orus dilinde jyk-myjyk hemme zat diýip çykarys. Sag boluň.